Hürmetli pensionerlar, ülken buun veteranlar, sizni xalqara ülkenler günü bile kutlayım. Elege beyram buunlar ilimtesi yuğalmaw, her birimizin ülkenler selametligin, iminligin koygurtuda jogaply bolunu isке düşürüde. Ülken buun vekilleri ruhi kıymetler, tradisiýary saklawçylar, balalar hem anyklaryň toýanyşy tiregi. Olaryň raýyn ijtimai medeni turmuşyna aktiv gatnaşulary saklandyra. Eti babalarybız, eni ebilerimiz özlerini ýalgyz edip duymasyn, tuganlary, ýakynlary igtibaryny tüýüp eşesin üçin barsyn deşerge tiýişbiz. Barıgzada nykly selametlik, köterenki keyif, bäxetli uzun ömür tileýim. Hürmetli okutuşlar, megarif hizmetkarlar hem pedagogik hizmet veteranları. Sizni xalqara okutuşlar günü bilen şın köngülden kutlayım. Okutuşu hüneri yer yüzünde iň izgi hem kerekli jogaply hünerleriň birsi. Siz balalarny müstakil fikirlerge, dürüst kararlar kabul eterge, amelleri için jogaply bir gaýret etesiz. Bilim hem tejribegizni topşyrasız, grajdanlyk jogaplygy terbiýelisiz. Bugün okutuşuğa qarata talepler köp tapkır artdy. Pedagogik talantygyz, ustalygyňyz, ýerdämçil bolugyňyz, her wagt bilimigizni kamilleşdir üstünde işlewigiz zaman bilen birge atlarga hem zamança tehnologik metodlardan usta faýdalanabilirge mümkinlik bere. Pedagogik hizmet veteranlary, siz ýaş okutuşlarga, hünerigizge tiren bilgenlik örnegi bolup turasız. Barıgızga da ýaňa oňuşlar, ijady energiýa, talantly hem tyrış okuşylar selametlik, gaýle bäxetde iminlik tileýim.